Salam. Waleýkim essalam. Gowumysyňyz? Gowy, gowy. Sizem gowumy? Ýok, sizi gördüm birazjyk. Geçiň, ýatyň, uý, oturyň. Kofe, çaý, kisel, süýt. Ýok, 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 sag boluň. Şeýlemi? Meň öýüm sowrak. Bize geläýiň, biziňki ýyljajyk. Ýok, gyw. Men özüm täze öý aldym, üç komnatly. Onda men baraýyn, men kwartirant ýaşap ýörün. Şeýle. Ýok, ýok. Men içine neme gözläp ýördüm. Ha, düşündim, düşündim. Geliň, siziň gözleýän zadyňyz ine. Ha, ine. Toply polşy. Şuny öýüňize ýazýarsyňyz, laminatyň aşagyna. Aýajygyň elmydamajyk ýyljajyk bolup durýar. Goýaýyn, ölçäp ber. Ölçegini nädip? Ýok, özümiz alýas, sen öý salgyňy, nomeryňy, razyçylygyňy berseň. Ine bu da bar. Kafeliň aşagyna goýulýany. Üstünden çyk kafel goýýaňyz. Hmm. Ol aýakgabyň aşagy kyn, jogap ekonom. Gowy zat. Ine Aristonlar bar. Amatly bahadan gowy. Biram bany sowuk bolsa bar, oň üçin hem lazym zat. Ine bu da italýanskiý hammam üçin şu dekor hökmünde goýýaň. Ýyljajyk edýär. Bu ine panelje atopýanýalar zatlar. Garaz. Gowy zatlar bar. Ba ba. Garaz siz bize bir neme däý nomerjyň bilen salgyňy ýazyp berseň özüm eltip gaýdar. Bolýar. Şo galyň ujundan çykaýraýarsyň. Ýörüň.